Hemmäge Essalamu Aleýkim. Azam bilen ýene ýügürmeke başlaganymyz. Bunun üçin ýügüripmen. Bu aýyň 12-sinde ýaryş bar, marafon. Şunda uýalyk kalmaslyk üçin nesip etse şuňa bir ýügürip taýýarlyk görüpmen. Azam emes. 10 kilometre ýügürmeli. Şuňa indi deňiz boýa batyrma. Anunda birgelikde gitdik. Yeah. Iň ýagşy görýän zatym da ine. Hayatdanam işin ine. Hemme zat. Polny vazgeçmeli emes. Hiç wagt. Vazgeçtin, gutardyn. Uf, yine haz etdim. Yaşayış mında yine. Haz edip Azam bilen yüresen şimdi havada derlep pişip yaman gider eken da. Aytganımның evvelki videoda tushuntirganimning birinchi gün просто turasan yeringdan nechada chiqasing kelsa misol uchun ishga ketjakmisan 8da 8dan aldab 6da turib o'rganasan 6da turib o'rganasan birinchi kun 6da turding ikkinchi kun ham birinchi kun basharding-ku ikkinchi kun ham ko'chaga chiqmoqni basharasan 6da yurmakmi прогулка etmakmi nerede noba noba nerede yugurib bo'ladi shuni qaraysan ikkinchi kun ikkinchi kun ham basharding ko'chaga chiqmoqni basharding прогулка zot yugurmak yer qidirib topmoqni basharding ina shunday uchinchi kun bo'lsa shu turasan turgandan keyin yuguradigan yering topding yuguradigan yeringga kelasan orqang yugurasan легкий нормальный tempda shu uchinchi kun легкий пробег yugurdingiz-ku asta yavash shu o'zingga zo'r bermay zot etmay yugurdingiz-ku yugurgandan keyin уже ertangisi самостоятельно ko'zing ochiladi o'zi turasan hökman o'sing ham shu yugurganingdan keyin horib kelganingdan keyin horg'anchiliging chiqqandan keyin yana ham istab turasan shuni yana ham yugursam edi deb требовать etadi organizm ana shunday o'sing shunday deb davomi ketaveradi hech ya yerim og'irdi berim og'irdi deb yotmali emas yaltachilik etib manga o'xshab ana shu deganimdek o'yin o'yin yerinde man ham mana xudo xohlasa nasib etsa marafona tayyorlik ko'rib yotibman asta yavash endi shu oldimizdagi shu oyda ya'ni shu may oyida 12sida marafon bor o'zim cho'tki marafonlarni birisi Kolorun boyag'li marafon kimlardir ko'rgandir balki yilqi anzatimizni videomizni ana shuning marafona tayyorlik ko'rib yotibman nasib bo'lsa bir 10 günüm bor 10 günün içinde bir zotlar aytaman xudo xohlasa yine shunday Üstümü tüyetip bopsan sen. Öt, baldı. Bak sen. Öt, baldı. Aa. Bolam mundan. Boldy, tüş. Al. Boldy, üstüme gara, şep şep. Daway daway. Daway. Haý, gaçyrdyň ha. Getdi o. Çyk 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 ýokary çyk çyk çyk. Haý sen. Hatyn ek bolduň sen. Ine görýänleriňizdiň. Huh. Lezzet dem aldy men. Deňizni boýunda mündik. Höýt. Oçkimiz kidat edip batyr ha. Ýaňy görseňizde kamera çekdimmi çekmedimmi bilinmän. Şuny aýdyp ötjekmi açkimi şu gözlükimi şu ýerde goýuberdim. Şunday edip. I şu ýerde bir ogry karga ýürtdi. Gelip durup alyp batyraýyn Lekin dogry zat aldap durganym ýok. Şu ýerde duruberdi karga geldi dan göterip alyp batyrady. A bu Kedimiz bolsa kurtardy bizeni. Gözlügim ak galdy hop kargadan ýügürip. Hey tüfelem. Janyň sag bolsun sen. Sag ol. Gep gep. Ana şimdi gözlükimden hem dince kadim. Men gözlükimizi yaşap bilim ben al. Hayatını görelim ben. Gözlüksüz. Şunun için şu degennin kedimiz sakladı bizden. Videomuzam e, qıynansak da şöyle çədi. Özünüzə yaxşı qaranglar. Sağ yürünglər. Kanalımıza abunə olmaqını, həmişə gidin e, like basmaqını yaddan çıxarmanglar. Kommentariyada e, bir zatla yazdırıb qalınlar. Öz fikirlərinizi, zatlarınızı, onda et, mında et degennin. Biləsizlər, səyahət etəmən, e, yaxtıraman şunu zatlarını köp yerə getəsim gələdi, onda etəmən, mında etəmən. E, Anşunun videolarını çək, mının videolarını çək deb aytsanızlar, bəlkə mən şu zatlarını ətərmən. Şunun üçün anşunun degennin kommentariyada e, yazıp kaldırınlar. Bir yere git, bir yere git degennin e, belki bu adlarını yazarsınlar. Plan yere gitip gördün mü zat deb. E, şuna qarab mən e, oxub zat edib atvet verəmən sizlere. E, gitmegen bolsam gitip görəmən. E, araştırıp zat edib gitip görəmən. E, anşunun gəplərine. Videonun sonuna geldik. Köpən bir gəpləb e, kəllənizi ağrıtıp oturmayın. Özünüzə yaxşı qaranglar. Sağ aman yürünglər. Anunda getdik.